Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Demirgazyk Owganystanda içerki bozgunlukda ýaşaýan etnik türkmenler agyr gyş şertlerini amatsız ýaşaýyş durmuş şertlerine duçar bolýar. Sebitde 20 000-den gowrak etnik türkmen uruşdan gaçyp içerki bozgunlar üçin dikilen çadırlarda güni görmäge synanşýar. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamirdan Ulumurady çadırlarda ýaşaýan ýylatyň hususan çağalaryň we aýal maşgalalaryň gyş aýlaryny ýüz galan agyr durmuşyny aýdyp düşündirer ýaly däl diýip häsiýetlendirdi. Olar esasan özlerini birleýän ynsanperwer ýardamlara garaşly galýar. Çadırlarda ýaşaýan etnik türkmenler hususan ýylydyş saglyk we ýymy tüpçünçiligi bilen bagly ýowuz durmuşy başlyny geçirýärler. Muňa garamazdan ýurtda 20 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän uruşlardan gaçan adamlar asuda durmuş üçin içerki bozgunlygy saýlap alýar. Bu aralykda ýurtda howpsuzlyk şertleri yaramazlygyna galýar. Dünýä türkmenleri Demirgazyk Owganystanda çadırlarda ýaşaýan içerki bozgunlaryň ýylydyş saglyk we ýymy tüpçünçiligi bilen bagly problemlaryny gönükdirýär. Gepleşigimizde Azatlyk radiosynyň Owganystana habarçysy Şamirdan Ulumurady gatnaşdy. Bu gyş köp ýurtda garly boldy. Öňki ýyllar bilen deňeşdirilene sowuk geçýän ýerlerem bar. Bilşimiz ýaly Owganystan ençe ýyllardan bäri uruşlardan, dawa jenjelden ezir çekdi. Uruşlar adamlary içerki bozgunlyga sebäp etdi. Demirgazyk Owganystanda etnik türkmenler bar. Etnik türkmenleriň ýaşaýan sebitlerini ýa-da olaryň içerki bozgunlyga sebäp bolan ýerlerini gyş nähili geçýär Şamirdan ulagy? Adamlaryň durmuş şertleri nähili? Kış atilerde değil, hemen içerki bozgunluğa mecbur olan çadırlarda yaşayan birleşmeleri, kıyın şartları baştan geçirdiler. Hatta soğukta üşer, ölüm çağalar, ayal maşgalalarım oldu. Demirgazyk Owganystanda da howpsuzlyk şertleri yaramazlygynda galýar. Tarapların arasında yüz veren söwüşler netijesinde halk öz üýlerini terk etmäge mecbur galýarlar. Onun sebebi taraplar hususan gençi toparlar şol owalarda bukunup Owgan güýçlerine baryp okatýar. Owgan güýçler hem owalara hüjum edýär. Şonuň netijesinde halk arada galyp helak bolýar. Boz çıkmaga mecbur galýarlar. Köp kıyşetler başına gelýär. Malemlerini, iýjaýyny çıkıp kaçıp arahat yerlere kaçıp çıkýarlar. Hususan bu Balyk welaýatynyň Madaşyt şäheriniň daşgörende gelip çadırlar dikip sol çadırlarda ýaşaýarlar. Çadırlarda ýaşaýan illeşlerimiz köp baty kıyşetleri, ýagdaýlary baştan geçirdiler. Şu köp aýlarynda häzir soğuk soğuk howada kıyşetlerde ýaşaýarlar. Bozgunlara hususan çerki bozgunlara da halkara guramalar kömek edýärdi. Häzir halkara guramalaryň kömekleri kemeldi. Bu kömekleriň kemelini sebäpli hem bozgunlar az iýip gitmesinden kösenýär. Çağalar, aýallar köp kıyşetleri baştan geçirýärler. Soğuk howada yapınca zat bolmandan soň olar çadırda ýaşamak gaty kyn. Hökümet tarapyndan bir desturhan adında bir ýyle kömek etmek programmasyna başlandy. Ol programmada da türkmenlere kömekler ýetişýär. Awda adamlar alyp gidip zor goýlar. Alýa o kömekler hem ol garyp fasirlere ýoksul adamlara ol berilmeýär. Hususan sol kömekler bozgunlara berildi. Bozgunlara içerki bozgunlara da kömekler ýetmeýär. Türkmen bozgunlary aýlgan ýagdaýlary baştan geçirýärler. Şamirdan ulagy şol içerki bozgunlukda ýaşaýan adamlaryň çen bilen biz etnik türkmenleri gödeňine tutýar. Etnik türkmenleriň çen bilen sany barada maglumat barmy? Şeýle-de esasan haýsy etraplarda şeýle çadırlar bar. İçerki bozgunlyga sebäp bolan adamlaryň çadırlary bar. We çen bilen olaryň sany barada nähili maglumat bar? Köplen çadırlar Balyk welaýatynyň Madaşyt şäheriniň eteklerinde çadırlar, lagerleri var. Bozgun içerikli bozgunlar, lagerleri var. Hemen Ýewjan welaýatynyň şäheriniň daşgörende de şu bozgunlar, lagerleri var. Ondan soň Paryap welaýatynyň Anhoy sevginde şu Anhoy şäheriniň golerinde de şeýle lagerler var. Bu lagerlerde ýaşaýan türkmenler çatlama aýdylanda bir töwereli bahadır diýip çakadylýar. Soň
Gundulayatın yerli deneşinin başlığı Aratlık Radyosu bilen geçen söhbetleşiginde 5.000 tuveregi içerki bozkulların Gundulayatında bardığına aytdı. Gundulayatın Amansayt etrafında, Daştarçı etrafında, Karaydal etrafında, Çardere adlı etrafında, Altıdağ etraflarında tutmanlar, koltunmalı yaşarlar, oğalarda cenkçiler hareket ediyor. O cenkçilerin edenetlerinden ya da hükümetin halka rava görýän zulmünden gaçyp halk şol şäherleriň bolýarlaryna gelip yerleşip ýagar goýup toýlarda çadırda ýaşamaga mecbur galýarlar. Dünya Kunduz şäherinde şol yerleşim başlygy deputat Muhammed Yusuf Eyyubi bizim bilen söhbetleşikde şol Gunzu vilayetinde 5.000 gurra şerki Türkmen bozkullarynyň bardygyny aýtdy. Mazar Şerif şäherinde de şerki bozkullaryň bir 6 dagy çadırlar lagary var. Çadırlarda 10.000 gurra Türkmenin ýaşanyny çakadylýar. Jowzan vilayetinde 2 dagy lagary var. Ol Paryap vilayetynyň gaçyp gelen hem Jowzan vilayetynyň etraflaryndan gaçyp gelen Türkmenlerin salty Kamyap etrafında uruş boldy. Onun gaçyp çykdylar. Bakın etrafında uruş boldy. Onun gaçyp çykdylar. Ondan Jowzan vilayetynyň Memleket etrafında, Aqsa etrafında, Murdiyan atly etrafında, Kanaga atly etraflarında uruşlar boldy. Sol uruşlardan halk gaçyp çykmaga mecbur galdylar. Çoğan şäheriniň eteklerine gelip yerleşip çadır diktiler. Başkanı sol çadırın aslında açık asmanın aslında yaşayanlar. Şamerdan ola şol içerki bozgunlukda çadırlarda ýaşaýan adamlar diňe özlerine ýeberilýän insanperwer kömeklere garaşly galýar. Olar nähili günü görýärler. Şeýlede haýsy problemalar ýeti duýulýar? Meselem ady karyt ýetmezçiligi diýdiňiz. Meselem ýyllyk problemalar nähili çözülýär? Ýyladyş problemalar, çadırlary ýylatmak problemalar nähili çözülýär? Şolar barada gurrun beripler misiniz? Şol belirli problemas esasen sol bolup durýar. O beşlerden bir ordun kötüge gelip sonra kaymağın çadırın içinde yakıp gün görýärler. Ne bir bezbane zat var. Buna şöyle gelip törpe yapıp ya şunun başka hiçbir çare yok da on bir yıldır yani haymanı yıltmadan mümkün değil ki çadır biletlerden yakalandı da onun içinden ot yakıp şöyle kın şartlarda yaşayanlar. Ağır etmesiliğinden koyunlar çünkü onun bizim sol hakara kuramalar umkunu bir yerde o kömeklerin kemeldi. Dünya bir Türkmen insanperver ulama geredip sol Türkiye'den ve başka yurtlardan kömek toplap sol bozkullara yetirip berýär. Hemen mesela başka ovalarda yaşayan Türkmenler yani Arahat ovalarda yaşayan Türkmenler ovalardan çürüp cennet getirip sol bozkullara berýär. Yani şöyle kıyışatları baştan meselelerde sağlık uğruna bu içerki bozkulların gatiye kıyışatları var. Lukban yok. Hukuklu uşak, hukuklar, çağırlar, kefel bolýar, nasar bolýar, ayal maşgullar, nasar bolýar. Nasıl nasalıkta beceri Alman canını tapşıryanlar var. Şeyde dünyadalar var. Hali oğullardan kıyımsızlıkları var. Çünkü bozkulların hiçbir mümkünçülük yok da ağırlık iyilik yok. Bir iyilik çareler yok. Hatta sol çadırda bir tuğuli mümkünçülükleri yok. Çok kıyımsızlıkların var. Ondan sonra böyle ki ulu mesele ağır su meselesi olup duruyor. İçeriyeli ağırsa ağır su yok. Buna o taydalı bir kuyu bağırıp bir içeriyeli ağır suunu çıkardılar. Onun şor çıkıyor. İçeriyeli şor bir arasa su değerli. Sonun için ağır suunun köseniyor. Çerki bozkullar. Ana uzaklardan bir tankerler, su tankerler arkalı su getirip beriye kabir toplu adamlar ya bir kabir insanperver olamalar. Sol arkalı ana su üçüncülüğü gün güzeren geçirýärler. Olmasa qati kıyın yerdeydi su meseleden ulu problemi bolup durýar. Şerki bozkullar için. Awganystanyň içerki bozgunlukda ýaşaýan adamlar etatan şol jeňçi toporlar bilen hökümet güýçleriniň arasyndaky dawa jenjelden uruşdan gaçyp parahatçylykly durmuşyň gözlegini şol çadırlarda ýaşamaga razy bolýarlar. Şol howpsuzlyk meselesi bilen gönüden gönü bagly bolup durýar. Olaryň şol amatsy durmuş şertlerine ýaşamaklary indi howpsuzlygyň ýagdaýy nähili Şaýmyrdan ulagy. Howpsuzlyk şertleri tutuş Awganistan boýunça şoňda demirgan Awganistanda da gittikçe yaramazlaşýar. Jeňçiler owlaryň hemmesine jeňçiler ýetirýär. Hatta bu şäherleriň kapılarına gelen jeňçiler hüjum edýärler. Näber
jeňçilerin arasynda daşary ýurtly militarlaryň bardygy barada uruna gelýär. Daşary ýurtly militarlar bir harby ordun hünärmen bolandyklary üçin yerli ýaşaýjylara olaryň harby ordun talim berýänligi barada hem maglumatlar bar. Jeňçiler soňky günlerde hatda dron kısymda şu ýeňil uçaklardan peýdalanyp başlady diýip maglumat berilýär. Ondan soň jeňçilerde bar bolan ýaraglar owgan güýçlerinde hatda ýok diýip yerli resmiler aýdýar. Dogruly aýtsak, şol demek Uganistanda howpsuzlyk şertleri bundan beri hasan ýaramazlaşýan näme? Jeňçilerin öňüni almak üçin hökümet güýçleri çare görüpdirýär. Hökümet güýçleri hatda gorunç halatynda durýar. Hökümet jeňçiler hüjüm edýär, emma hökümet güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirýär. Gorunç halatynda durýarlar hökümet güýçleri. Şol harby postlar gurup daşdyrýar, torba doldurup daşdyrýarlar, harby postlar gurup, şonuň içinde bukunup ýötürýär harby owgan harbylar. Diýje awşam tarapdan jeňçiler hüjüm edýär şu harby postlara, owgan güýçleriň harby postlaryna. Owgan güýçleri bunda ýitdi çekýär. Hatda şäherlerde de häzir hüjümler artdy. Jeňçilerin paýtagt Kabulda da bunda terör hüjümleri ýyldyrıp dur. Demek Uganistanyň hemme vilayatlarynda uruş bar. Hususan Türkmenistanyň çekleşýän Faryab vilayatynyň Şirintegap etrafynda şu gün gazaply uruş dowam edýär jeňçiler bilen owgan güýçleriň arasynda. Şonuň üçin şol Anhoy Faryab aralaryndaky şaý olan ýapyldy. Elektrik tuğan kesildi meýmine Türkmenistan'a gelýän elektrik tuğan kesildi şu gün. Hatda şunu habary. Bu ýagdaýlar hat inflasiýa, howpsuzlyk şertleri bundan yaramaz bolar diýen gorky bar Uganistanda. Hatda bir özara şu işlerem Uganistanda bize çykar diýen howp katarlaram bar diýip bildirmeler aýdy. Şamerdaňla bilişimi diýaly Taliban bilen Ugan hökümetiniň arasyna Ugan ara gepleşiklerim dowam edýär. Şol ýokurlanýan howpsuzlyk şertleri, ýokurlanýan ýowuzlyklar ýa-da zorluklar şol gepleşikleriň fonuny bolup geçýär. Inni sizin çeşmeleriňizde görä, sizin Uganistanyň çeşmeleriňizde görä ýa-da hökümet resmiýetleriniň berýän gurrunlaryna görä şol gepleşiklerde, şol parahatçylyk gepleşiklerini nähildir bir öňe gidişlik barmy? Yerli media serişdeleri meselem nähil maglumatlar berýär bu ugurda? Bu Katarda şu owgan ara gepleşikleriniň birinji tapgyry geçirildi. İkinji tapgyryna da erişildi. Emma ikinji tapgyrynda taraplar bir gelecek duruştu. Ondan hatta şol yol kartasının üstüne gepleşiklerin yol kartasının üstüne alıştırmadılar. Her gepleşikler topladı. Tarafların arasında gepleşikler devam edilenden sonra Afganistan'da şu savaşlar itileşti. Amerika'nın Birleşen Ştatları bilen Taliban'ın arasında bağlaştıktan sonra Afganistan'da howpsuzlyk şertleri yaramazlaştı deyip bildirmeler aýdýar. Sonun soň Talibanlar öz hüjümlerini has güýçlendirdi. Hususan demek Uganistanda Talibanlar günde bir gezek hüjüm edýän häzir 10 gezek hüjüm edýär. Şonça onların hüjümleri şu gepleşikleriň dowamında. Gepleşiklerin netije häzir bermedi. Afganistanda bir wagtly hökümet barada gurrun edilýär. Şu häzirki hökümet mezhepden çekilsin we wagtly hökümet orta gelsin diýende taslamanyň orta oýlandygy barada gurrun bar. Şonuň üçin Afganistanda siyasi durmuksuzlyk dowam edýär. Bir tarapdan uruş, ikinji tarapdan siyasi durmuksuzlyk. Şu sebäpden Afganistanda ýoksulluk açlygyň has artandygyny halkara uramalar aýdýar. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.